akrabalar. Akşamınız hayırlı olsun. Sizden täze gepleşip gömür yamar. Nu berde ulu bir da garaşman hadi. Yani berde bir 3 tane olan ne darıp. Gömüşler. O mihmanımız birinci mihmanımız. Garaşadır ilki alıp barcılar bir tane dene mihmanı ne olacak. Aslında şu gömür yamar. Esbitarın ideyesi aslında mıng ideyesi yani kimin ideyesi dedin birlenci podcast edin Emene Joe Rogan bilyen. O Joe Rogan birlenci şu Joe Rogan editörü Türkmenistan'da birlenci şey şu podcast'ın Türkmençesi yani Gümür Yamar deyip ad koyuptur bizim ilkinci mihmanımız olsa hoşmara. Elbette aslında şu an biz nabaroda tüyüz. Şu an burlutun bolun sebebi Alp parçı ağam yala. Alp parçılıkta değil aslında bir aslında kadrda seyredende radyo oylarına demekde. Onun iyam neme değil ya iyi değil ya biliyor musun? Bu işi iyam iyi. Hoş gördük. Kolçuluk da ne? Qo'ymadinglar. Inni so'rib mezanni birda so'rasim edi. Qo'chim birlen shtak. Sen mehmoni deyding-a? Hava. Aytding-a? Hava. Shonni go'nradiylashdimi ya? Fikrlandim ya. Yo'q, sen aytganda bo'ladi. Endi birlenchi Murat pa degdan so'ng fikrlandim shu. Inni doğru maytayın mı Allah inni? Yo'q, doğru. Shu Gümür Yamar'ın bir eng doğru yemedat. Ne eldeyin? Hakikat. Hava. Aydın. Kumar yamardan diyecek olanım umum analığında bir mihmanımıza sonra verem da bir ütköş bir interview derler diyecek olanım belli meldatta yani kumar yamar. Ama gıyvatta şeylalangda. Ya gıyvat oğlat değil. Pikir alışmak, çekeleşmek gerek yerine. Ana şoňçyn men agam çağırasın. Birlenci gurrunu şu. İnne birlenci gurrunu ne bilin bunun ne naylap parmağını Ya asıl baştan deydi bana. Menem üçün çağırayan aytdı bana. Doğru maydan deydi mi? Olyam. Tabi yo ne alıp barjak mı ne menen biraz qoşoqraq doğrusunu aytsam. Qoşoqraq de. Ne alıp barjı bolyp kömek etip ne marada deydim dosta deydim. Ulan doğrusu yeňille. Senem am gap bagarstı. Onun soň çin bir balans. Ne çekili? Soňa diýe demi? Awa. Ýagdaýlar gowmam. Awa. Öýçerler. Men Sen öýüň gowmapçy. Şu atak başta diýilen zat bolup dur. Guruluşmaýlydyga gelip. Hawa. Hiç guruluşmaýlyk taştak girip. Hakyky. Köp saly guruluşdyk ýa maýdylan ýaly boldy. Ýöne neme de başta gurnayan çalır biz neme oldu? Onu nemettik Kârym sagat diýem. Owa ne bellemel da ne Bam Music, Bam Murat audio jogap berýär. We art ba nawlar video jogap berýär. Aha. Hoş Murat neme cevap berem? Men şu çaşkan boşatmaly. Hoş Murat. Sen de kiçiňrek bir haýyşda. Bir real men şu чувствование şu an öz sesinden özüm lezzet alýan. I men şu duýguny baştan geçirer ýaly. Mikrofonu golaýlasam. Golaýjak atýarmy? Indi bir gowa şokadan. Ya, şunu bilen bir gowa şoky. Ay ýok daý. Yo, bir gow jok. Ya, şunu bilen aýdýar. Indi şu Diýjek golanym. Yo, между прочим. Gow tema açyly şu. Gow tema açyly. Maňa deýişliýäni tema da. Ananan aklar, size mınanmaýaňyz. Ýöne ýatdan goşgy bilemek men. Men ananjak. Inanmaýarlar da sebäbi bir hili tutuş dörüzlük diýmän umuman bir edilýän işler goşgy bilen bagly. Ne toya baraňda näme diýen? Görüň bu dağlar, dağlaň ýanyňky baglar diýip toraýan. Gyzyklylaryna aýdaýynmy? 5-6 ýyllap
toyda aýdýan goşgulanmy? Telefonu açyk dursa aýdýan. Sebäbi arkaýyn bolýan häzir birden emesse ýalňyş ýan. Arkaýyn bolup şunu bilýän bu goşguny. Diýip aýryp başlaýan. Ýok, man bir teterini bulaşýan. Amen näýli? Şu hamana şu da men häzir şun men okumalaryn ýana borly. Başyny ýerde, soňuny ýerde nämol aýryana. Sebäbi liboy wagt ýadyma düşmedik ýerim sokup ýetişen. Başga keleme geledi. Şoňa görerek birden bilýär. Ýöne men umumyň üçin diýjek bolýan. Goçmuradyň sesi hakykatdan ham ganymda var diýsen ýalňyş ben. Sebäbi Gulluq etip görgek hem bizde şeyde boş wagtymyz şeyle kiçin radio programymyz bardy. Aha. Onun boş wagtymyz radio dinleýärdik de bilýärmi? Onun in karon gepleşik radio dinle sevgi hakynda. Diýara. Bolly insonunda kim aglak galygy mene öýde kim görendir. Oýne diýen umumyň gullukda wagtyň bara bir gulluk edip ýörken hakykatdan hem sevgi tema bilen hoş ýak ýadar. O wagtyňam ýaňy açlaýan wagtlarda. Hawa. Onun diýjek bolýanym köp şu wagt ýaşlar bilmeýän bolmaklary mümkin. Şol onun men diýjek bolýan telefonyň alagymjan. Sen näme okawa diýen bolsam, goşgu däle bir gow bir Teret. Yo edil. Na основан реальных событий болsa. Edil düýn bir öňümden çykan goşgu ba. Ba şonu kaýyn. Bolmadymy? Bolar hem. Okajak diýsen bolar ýöne. O inni çıkacak Gerek däl. Ya bray. Aslında ýöne deme, isleň ora. Ýa ölen gumur ýamar da bärsi. Menem Hatry. Teret. Iki goşgu ba. Haýdyny okaýyn. İkisinem? Kän bolara? Yok, näçe kuplet? 1-5. Bolup dur da, näme ikinjisem näçe? Ikinjisem badyr epetlije. Onu bir nokan. Häzir. Bir ýaş şahyr Tanaýanmy? Özü ýazdy. Bir asıl Bu bara. şahyr birine ýadyrma da. Ýok, maňa ýazdy. Şahir ýöne rakady diýen. Ýene bir tema açyldy da. Köplünç men goş okaýana, men şahyrdyr öýdýär. Men şahyrda hasla ýazamak, ýazam guramak, ýazjagam bolamak we oňuramak. Ýöne köplünç ýazýarlar şu goşguýyny görüp beräý, baha beräý, pikirini aýdaý. Men sunugotda eserde beýle bolmaly dälmi diýen. Men sunugot, ýa islenlik eser adamyň içinden, ýüreginden çykmaly diýen. O çagasy ýalymy bir şuňar keramatly zat tökmünni seretmeli ona. Onuň haçan sunugot unikalny bolýar. Ütgöşük bolýar, hiç sada meňdemeýär. Haçan şol bir ýerden ilham alyp bolar. Yani haçan şol öz içinden çykýar. Käbir aýdymlar wa, käbir eserler wa hiç kim düşünmeýär. Näme üçin? Sebäbi ol galy we girenak. Sebäbi ol unikalny. Galip näme? Hawa diýber. Galip näme bolýar? Galip. Şunu gawa. Galip. Hawa galip. O ýasalar indi ştat. Burada zamda. Teret bir zat moda bolýar. Aha. Şo modada bir zat döretmek aňsat. Sebäbi şol ritim, şol sesler ýa şol ýaljak bir nemeler. Başda ben bölünmüş taýda böyle aýdyp. Teret diýjek bolýarmy düşünýärmi? Bir moda bolan zat, moda bolan stille. Döwre wap çykarýan. Halk o kabul edýär. Sebäbi öwrenşenje nemesse. Soň şo pastipeni ütgöýär şeýlemi? Hawa. Ýani käbir artistler we muzikantlar we olar şey başga da diýär. Onu köpçülük bir wagtda düşünmeýär ama sebäbi öwrenşmelim da. Söýleýän başlary okap başlaryna bar, halk näme diýek edip, goşguýyny aýdym edip ýördi.
Şol öwrünşmeli köplenç ýagdaýda. Yo ýöne am sözüňe möleýän bolýan. Şu halkyň meselem dinleýijileň, okuwjylaň isleýän zadyny etseň, şolara görä bolsaň, Hawa. duruberýär. Sonuňa duran ýerine. Meselem boşy bolsun, aýdym bolsun, ýa surat bolsun tapagy ýok. Isleýär, şoňa görä işleseň, şoňa görä ýazsaň. Şu duran ýerine durýar, meň pikirim o. Şo wagt bir ýöremek mümkin, gyzykly bolmagy mümkin ýöne soňa bolana. Hawa özgörmeýär, meň pikirimçe özgörmeýär. Praçyk berme. Hawa, meň pikirim. Indi diýek bolýanym, haçan ösüş bolýar, haçanna ütgeşik bir zat çykaraňda. Hiç kim düşünmäýsin. Ýöne ýüregiňden alyp, ine men şunu şeýle görýän diýmeli. Suratlaram şeýle, kinolaram şeýle. Men şunu şeýitdim. Ondan muňa hemme kişi düşünmesin. Ýöne şuňa düşünýän we şunu owadan hata eden, şunda gyzykly hata eden hakykatdan sen aşygyň bolýar. Hakyky muştak bolýar. Inni goşga baha berip berdiýärler ha. Men üçin şol dogry däl, sebäbi men şunu ýazdym, halasaňyz halan, halamasaňyz ine men şu. Ine men duýgum, ine men ýüregim diýilmelimi diýen. Yo, inni sen diýenim dogram, ýöne inni sen okap ýörsiň da. Şetrini şeýle ýazypsyň, düzet. Ondan Süleymanam 3-nji setrini düzetse, Muradam 4-nji setrini düzetse, ol kollektiwin dörejilik bolýar. Düzet diýmän hakyň ýokdy ýöne. Öz pikirini aýdy bilýän. Sebäbi sen iliňden kän goşgy geçýärdi, sen goşgy okaýan. Olar şoň üçin hemme ýazyjy, hemme artist bolup gidýärdi, hemmesi. Aýdym ýazýan, aýdym aýdýan, goşgy ýazýan, ýa surat çekýän, hatda neme, hal okaýan, hemmesi artist bolup gidýär. Hawa. Artist edýän zadyny iň soňunda eýläýät, öz okuwçysy üçin edýär. Okuwçysy. Hawa. Doğru değil mi? Öz-özüň halap, öz-özüň ýazyp, öýde ýatsaň, öýde özüňde saklap, o dälle. Dinleýiji düşünýär, meselem, şahyr, men pikirimde, onuň şu sen saňa ananyp, sen analiziň, men pikirime, sen eliňden kän geçýärdi. Onuň senin pikiriň, o taýyny dälle, haladym ýa halamadym. Haladym ýa halamadym bolup biler, käbiri bir hili düşem girdäjek ýaly, ýututuşy. Nämesi? Hawa. Setir näme diýsen olaray? Bolup biler. Menim olara diýen zadym hem şol. Doganım, jigim, dost. Men düşündürip bilemek, ýöne gowurmagam mümkin, ýa gowurmazlygam mümkin. Ýöne gow dällimegem kyn ýöne. Gow däl bolsa meselem kyn diýmek. Dogry zady köp adam kabul etme. Hawa. Simbolum sunugy diýişgär. Simbolum sunugy diýişgär. Alman misle ýanky dogry, her kim öz sunugyny alyp görkezýär. Ýöne ol öz görmek üçin hakykatdan öz aşypkatyň birini öwrenmeli. Şuňaňam tema var, aýrak girip barýar da goşgudan daşlaş. Bolýar diýany ýok. Teret köplenç şagirt boljak diýerler. Ýa bir maslahat ber diýerler. Halipalyk edýänmi diýerler. Men üçin wapşe şol gawat gelmeýän zat. Sebäbi men anyk bir halipa diýen adam ýok. Sebäbi men hemme kişiden öwrenýän. Öňrek kim diýdi? Sen diýdiň bir diýdi. Bir bolan nawa neme diýdiň? Gupga ýalak diýdiň. Hawa. Ondan amaly. Bir bilen deňedi. Murad öz bilen. Hawa. Murad öz bilen käbir nemede meňzeşlik bar diýdi. Guruluşyny belki ýa bir ehenglerde şu taýda nemege gurrun gitdi. Sen Murad meňdeýärmi, Murad saňa meňdeýärmi? Gurrun gitdi. Gawat gelýän bolmam mümkin de käbir. Aýdyş ton meni emesimi gurulanyna belki de. Asıl men şeýle bir Süleyman'a bir zat gowursam, süýjülik çorlaman gawat gelýän röýsem, öz-özünden şol siňi bilýär, Muratdan öwrenip bilýän bir zady. Toýsul ogurlamagam del, göçürmegem del, öz bolýar. Öz-özünden näol? Ýöne gün kopya alman, saraja ondan alýanym üçin bildirenak ol. Şoň üçin men anyk halipa ýok. We ýene bir zat men hemişe diýen, öwrenjek adam görüp dinläp pikirlenip öwrenip bilýär diýen. Hawa. Inni halipa bir zat bada. Halipa näme gerek?
Şu Murat diýär, onu bir ulan bir ismi üçin bir belli etmeli, bir aýtmaly. Awa. Halipa hatsan gowulya, şol ýol salt geçýär, halipa bolsa. Toýst dur beýtme, bunu beýdi waýt, bunu beýle, taýda beýle ýörüp, taýda beýle teret diýip dursa, adam ýalňyş öwrenmeli. Ona da köp wagt gerek bolýar. Awa. Köplüns ağırlı bolýar ol. Sebäbi halyk dinleýiji, tomoşaçy bir hili ay halamasa käwat bir göwnü degilýän ýerlerim bolýar. Ya käwat bir toýda zatda ýaş aýdymçylar bar ýa bolýan, aýdyp başlaýar bolýan. Gelip aýryp bolakmy, olay daýsyn bir hili şunýalyk ýagdaýlarym bolýar da. Awa. Onun men näkem boldy. Ona ağırlı diýär şol. Onun ol pikirlenmeli, şolaýdyn tutmady. Ya men pes gördüler o. Analiz diýär onun. Ol uzak wagt alýar. Halipa bolsa dogrudan aňsat bolýar şol. Bir öwredip dursa ýanymda. Awa. Ay bolwer gümür ýamarda näme? Hoş goý. Şonu okudan haso. Uluglunyň özü ýazdy. Edilýän hyýaly, agam bir soňky döwür hiç goşga okaňak, sebäbinden bilemek. Oka diýjek däl goşgulamy ýöne bir belki yarar diýip nemetdi. Köp şunýal ýazýan. Köplönjem ikinji, üçünji setrinden soň goýýan. Köplön şeýle bolýar. Birinji yaramaýan adam harp ýalňyş. Üçüncüyini, üçüncü diýip ýazdygy boldy da. Filolog da dedi. Agam şu gömür ýamry dogry ýadyk. Ya soradım. Ýöne kedeçilik bolmaly diýen arasynda. Aýyrdy ura. Ay bolýar oğlum. Ya o kedeçilik goýjak o taýda goýma öňüne de goýma. Awa. Ziýany ýok. Bulum bilýär ýöne. Yo, bu öň mara mektepdeki hakykatdanam beýişikçidi. Boş wagt altylyga malýady. Yo, hakykatdanam söze baýlygy, men öz düzýän sözlerim hakykatdanam türkmen dilini, edebiýaty okamadyk bolsaň, şonça da döretip bilmem goşgudan ýene dilde daşaşýar. Bolmasa şeýle de bu işi söze, işi dil. Beýle bolmasa bir hili gow däl bolardy. Bize gözüm da. Bizim niştaýda şirk saz goýasy. Onda ýakynlap çyk edil nemedäki aljak bir tak dinleýijileň gulojuguna edil gulojuguna baryp edil onýalyk nastroýeny atmosfera däl ýöne bollugyndan. Yo, ýanky bizem ýanky sen aýtsan bolşumy wara kabul edersem. Hanana gitdik. Tak. Duşuşmak arzuuna bir savırdık biz. Gidena. Duşuşmak arzuuna bir savırdık biz. Görüşler görüce bakman kahiniz. Emma ne de uçalli bilmedik asla. Ayrılık söýgüýimiz görüpdir eziz. Ayrılıktan öňkü ajaýyp günler. Yatılman ka yatlap. Yok. Gidena. Ay gerekke. Gerekke. Yo. Yo, bolýar. Şuat şoň eýetir, şuat görüp bara begin min koşun başlady. Şeýtdi şuat. Yo. Onýalyk gepleşikler. Yo, gepleşikler abi. Gepleşikler. Prosto men özüm dinläsim bile, koşu dinläsim bile. Koçumda. Men hakym bar. Hakym bar bolýar. Bolýar. Täzeden mi ya? Yo, ýöne ýanky ýerlerem kesýän nädir? Bolýar. Hakykat bolsun. Bolýar. Sen suw jagaşyň owurtly? Başlamakan. Şuara täze goşguda men okapyron goşgym bolmasaň bolýar. Yo, suw dälbi. Suw dälbi. Ne bolsun? Garly suw. Ha. Yo, ýani ýok. Tüjül suw. Yo, öz zakazmy. Duşuşmak arzuuna bir savırdık biz. Görüşler görüce bakman kahiniz. Emma ne de uçalli bilmedik asla. Ayrılık söýgüýimiz görüp de eziz. Ayrılykdan öňkü ajaýyp günler. Yatylman ka ýatlap çykylar daňa. Suratdan kalbyňdan alynan keşwiňi yüzläp sapar. Düýüşler görkezir maňa. Nesibede bolsa duşarsam. Ýollar saňa duşyr ol hökman. Ýaýjek bolsa da görüşlerimiz
görmedik bolarys gözlere bakman. Belki soň ýene de duşşarys biz. Bakaryn öýmeli başyňa ýarym. Öňler otogymda açylmaly gül, bedär şonuna özge ýeriň güldanyn. Hakyda hoşlaşyp gününde galar. Kulakda ýanglanar aýralyk sözi. Yüzläp düş, onlap ýol, bir şäher emma aqbal bir ýassakda duşurmaz bizi. Başda qandy gowdulay be. Ya, gowy ýöne. Men dogrusy bara sözlerini dinlemänden. Okoýşyny keýp edip barýar, tüňe sesini. Ýene bir jogoşky. Aha. Bu Kakamrat Recep. Täze diýen bara men öň bilemek. Asyl Kakamradyň goşgulary men üçin has nemerek. Ýüregiň suwly bolsa, sözleriň gowry bolmaýa. Gursakdan ot çawramasa, gözleriň nury bolmaýa. Alnan herdem bagtyň şahy, ýyllar mihman pursat baqy. Jan bir guşdur gursakdaky, bir uçta çäre bolmaýa. Çyn ömür serim endişämi diýen. Ol hemme berilmezmişin. Ayakta ýörenleň düýüşün ählisi diri bol. Ayakta ýörenleň düşün. Aha. Ählisi diri bolmaýa. Abi. Şunun Kapya. Aw. Men kapya seri tuttum. Kapya seri tuttum. Men manetini seri tuttum. Ara tapawdy berem onu. Ey gören eygerer eken. Beygelden beygeler eken. Ana. Dünya den hemmeleride işigi töre bolmaýa. Işnygym, ısrarym şu sözleri bilmedim. Gör közü nirde ış baryn. Ömrün söýge bagyşlanyň kalpda guwary bolmaýa. Wah. Oýar ýa Kakamra. Oy. Sağ olam. Täze diýen menim Menem işte bu. paylaşdy, diýwa paylaşdy diýen bir kunlukda. Beter gowy. Men şu wagt düşündim. Ağamyň mustaqlarynyň bardan goşga goýşun. Indi düşündim. Men aslında şutada pa sekreto derler ne açacan aýtsaňam öle. Men toýumy Murat alyp bardy. Ana. Menem toýa baramda billime. Bydygyny. Hawa. Men o wagtça ýokmy näme? Näle diýen? Men gyýz toýum alyp bardy. Gıytar. tarafı. Hawa, gyýz Aynı restoran. Hawa, aynı restoran. Diýjek bolýanym. Näle düşündireň? Men gaýnoýum hakykatdanam Goşmuradyň bala eşigi. Dinleýärler. Gaýyn tarap şeýlekin. Hawa. O diýenler. Bilýärim de. Değişen. Yo, onun diýjek bolýanym, ondan soň gyýyz jigit çykdy gelinimin, onda da Goşmurad alyp bardy. Oglan jigit çykdy. Uy. Öyle ne diýdin? Kef! Bolyadi. Oglan jigit söylenni. Hoş diýip, hoş. Goşmurad alyp bardy. Onu men diýjek bolýanym, mustaq barada her kimin mustaq bolýar. Ol hökmäni suratda men mustaqym, az men mustaqym. Men diýene elmidam 3 tancak adam orta maňa yetik diýen. Bolly 3 tancak adam şunu işlerini. Men etme. Şurada getme diýildi. 3 tancak adam et diýip durdy men içe. Diýjek bolýanym bara. Goçumyň bala eşikleri gaty köp. Sen Şu wagt düşündim diýene men öň radio dinle taşoň üçin biraz. Evet, inni bara başga tema çalýan. Ya Fulgotdan da çıkarlar. Yok, menden gaçsyň sebäbi bar, kän gybykly tema. ýöne mihmanmy sen nam. Yo, onu da. Hukman biri. Hukman oja. Men alyp barjydamy? Men ýüregimiz başladylar. Men alyp barjydam. Men ýüregimiz başlady temadan. Şeň. Fulgotdan çykýar şu an. Yani bolýa bir jada aýdyn gulluk radio datdy-da. Ýagşy diýär bir gedek. Dinleýärsiýa-da ho. Söýüw hakda. Söýgüň nämedigini bilýän adam ýok. Ýöne men şonu da bir zada belet söýmek üçin söýülmegi gerekdir. Söýülmegi üçin söýülmegi gerek. Dinleýärsiýa-da. Şahrukh Khan gözüme gelýär diýär. Ýelede sat şeýdip duran niýe, şeýdip nemerip duran. Son gördüm diýär kimde. Olam neziydi. Ýaşy da. Olam ýerdi. Ayo, söýgede kaldy başa. Ýumorlaýaram ýyzyny bolýan wara diqqalýa da. Diýjen diýär ýöne.
Ama Indi görse yelem yok, taçam yok. Yok taç yok. Yok, yellendir. Yerim yok diye. Ne medeli? Umman otdan çıkarla. Hawa birinci taanna neme suwun kiçislon aydaly mı? Ýazygy gidip duran çislon. Yok, gerek yok. Şu podcastlar aýdýa. Yo, aýtsam sen näçe günde iki çislo aýtmaly bolýan. Diýip başlangda bir çislo da başlady. Yo, ýazygy gidip duran çislon ýani. Yo, gidip dur kada başynda bir çislo soňuna bir çislo. Ya o ta giç. Ýary gije. Temany ötködeli. Ütködü vermeli. Telefon ne? Zeret emme ýamyda dur. Men ayırdım. Sen ayırdın. Mesela birinci gepleşigimiz birinci taanymyz onu. Sırada toçsa tutum. O birden neme daýym? Diyecek bolýanym var. Telefon adama näçe prosenty peýda etire, näçe prosenty ziýan getiredi. Öz pikirin. Bir ýerek soradylar ha. Näçe günde internetsiz, telefonsiz oňup bilersiň diýip. Kimden? Menen soradylar. Sen ne soradylar men? Bir aýlap oňarsyň internetsiz diýdiler. Mesele ýok. Hiç şeýle. Ýöne Näçe bir gün geçdi, ana Ýöne näçe oňmaly? Ýöne näçe oňmaly? Eger jedel etmeli bolsa, Ýa, mesele ýok. hawa. Ay oňmaýan diýerler. Näçe oňman? Yo, oňp bolar. Ýöne işem baglanýara. Bizim işimizem internete bagly. Telefona bagly. Ay Janlara bagly. şu adam näme 5 manat galarman ogurnuş. Yo, Yo diýjek bolan. Üç şol jedelemedi bilýär. Aýryp bolýarlar. Prosent goýandy. Näçe prosenty? Her kim kerhile ol. Ulanyşyňa bagly. Men şu tarapma, şu 80'den aşağı düşýär. 70 saat bolagyr, bol hökmanlara da goýmaly. Hökman. Näme diýip otýan? Sen şu Ya men Men zor. zarýada goýmak barada da mokko. Näçe prosenty? procent diýdiň sen. Yok, näçe prosent? Aha. Ulanma. Peýda, näçe prosent ziýan dip hasap edýär adam üçin. Ha, bu onu Näçe? bu. Men ýanşyşym turanda. 70% geçti. Тысячу извинений, пожалуйста. Men özüme sen meni ýaýtdyma men Yo, boli açyly da tema. Sen näle? O ölýänçe ulanýanmy? Meselen. Onu da men ýöne şu wagt kymanda diýen. Yo, meselen men şu tema açyly da anne. 80 Indi men maskara bolmaýyn da. 80 ýerim. Näme? Ha sen Zaryada geçdi bir. Qala bolam. Näme? Näçe? O 3-çe ulanýanmy? Edil öçänçe ulan ölemek öçlü bilýän ödüň öçýän. Yo, näçe çeli? Taqat edip. No, ding getýär ana şondan da goýmaly. Sen am näilini? Seýrek üç galya. Ýöne köplön zaryada goýulýar. Ek gün Näçe barana zaryada goýmaly? Neme, uje signal gelýär ödüňe. Näçe bar zaryada goýmaly şunu. Seret öýde bolsama kän hala dedemek. Sebäpli boy wagt goýup bilýän. Men çykmaly bolsam, onu 60'a 70'e getirjek bolýan, arkaýyn çykarýar. 80'den aşağı geçmelem. Aýynny Dawa, 70 bol uradygy. Näme peýda soýulmy da melime çykdy. Yo, onja başga tema. Üçük däl aslında Olmurat. Ol üçük däl. Üçükdek Üçük belli durýar. bir adamlar üçin. Arada watching syýamkatyna gidemde, meselem deşte syýamka edýärsa, inni günü diýen işler ha. Onun gece saat 4'te ýatýarsa, ha. Saat 8 awtomat durýar. Bodru turýan, turup çaýam içýärsa, belki ýumurtga çakyýar. Tamam, howasam mı? Yok, hova hemde men kirimçe bara. Blues kino gördüňmi? Awa. Şonu gördüňmi şo? Bir de göze görünmeýän liniýalar işleýärmi? Jaň şo. Awa. Şolar adama bilýär etdi. Yo, sen o taýda bara, keypine baraňak da, men sana düşünüp otyrym. Sen keypine baraňak, bir iş dip barýan, bir da gazykýan, awtomat sen ola 4 saatdaky 2 saat ýatsaň turarsyň. Yok. Men şu wagtda men gyzyk men işleýän şäherde. O gece ýatman işleýän ýöne. Amana bir ýataňdan soň turmak agyr dege.
Onu sen himmetine padyon verpen özüme hayran gale. Men padyon verpen. Onun diyecek bolyanım. Yankı set adam dinç almaklı üçün birlenç olşar ayırmalı zat mı kadiyan? Dinç alacak bolanlar. Her alacak bolan ayırmalı ha soňam neçe prosent peýdaly diýýanda. Doğru ulanyan adam üçün 100%'den peýdaly bolup bilýär. Hakyky. We seret käbir ýagdaýda käbir adam 100% mümkinçiligini ulanýar, oşoň bilen şeýle bir işler edýär. Tam kino sürüp ýörenimmi, klip sürüp ýörenimmi, toýst şeýle bir işler şoň kömegi bilen bitirýär. Oňa gerek şo zat. Oň iş şol. Käbir adamlar diňe tomoşa edip diňe wagtyny ýitirýär. Ene o derece Bir de şu wagt tomoşa edýän tomoşaçylar diňe wagtyny ýitirýärmi? belki bir zat öwrenýänler şonu peýdaly bolýar. Yo, imene şu podcast format ba. Şoň özüm meňe gowurýan. Şoň üçin şu pikir nemedip edeliň diýip şu nemedenim. Edil ýanymyzda oturan ýalyk. Mene görýän podcast. Ýanlaryna oturan ýalyk. Şu bir gümür ýamry edi otursa. Ne görýän şu dinleýijilerim. Gümür ýamrda gep gıýwatda iklim gıýwat. Sinonim da ne? Edil gıýwat diýip ýazmak da ýa-da. Yo. Noçy peýdanyşyňa barlany. Hawa. Ştaýda dädir bar ha. Näsediňem bölüm peýdaly faktlar, peýdaly nemelerem gurrun edibiler meselem. Men esasy maksadym seni çağırasym geleniň, seni çağıranym şody. Hawa. Esasan. Näme üçin Sen men hakda gowy pikirde aslında. Tawul bolýar. Edil o derecede. Yo, men ýa Edil Murat'tan gowsun da ýa. Yo, 1000%. Men näme sow ýöne diyecek bolýanym, ýa baňa näme üçin menden geçeliň diýär. Sebäbi adamlar meselem sen ugrundan ýa sen bilýän zadadyňdan öwrenmäne zady badyr belki düşünýän ýa sen meselem men häzir Steve Jobs arada sorasam sen nädir sen doğru fakt bilemok da bilýärmi? Onuň diýjek bolýar öz ugrundan bilýän zadyň aýtsaň belki şu sen ugrundan gyzyklanýarlar üçin belki gün orlugy uğrar olar üçin. Wot şoň üçin neme sorýan ýene başga tomaşaçylar bar. Men olar üçin beýlek geçýänim hem sebäbi şol. Sebäbi telefon hemmesinde bar, düşünýärmi? Aslyndy her kim gyzyklanan nokta, düşünýärmi? Onuň şoň üçin men şoň üçin telefon temaga geçdim da öz pikirimi bilmek üçin her kimin pikiri palibom hawa diýendirler. Näçe prosent gerekli, näçe prosent gerek däl. Inni so'lik. Meselem şu gepleşik näçe wagt dowam etmeli? Tapawdy ýok. Şo näçe wagt gidip otur? No ýarym saatda. Bamra. Ýarym. Näçe wagt gidip otur? Ýarym geçdim şu. Entek ýarsy diýdi. Tapawdy ýok. Gurrun açylyberse, tema açylyberse. Meselem Kada ýok. Edil bu kada ýok, hawa onuň nemede de ýok. Iň gyzykly momentin gurrun berdiýseler. Ýatdan çykmajak diýemok. Gatşogun şeýle bir gyzykly bollo. Şeýle bollo diýip gurrun berer zat bolsa diýanna. Bilýän iň gowynyň çağajaňy Elin alan onu gizası. Onuň Selvi mi? Öýlenin onuň diýip dogry garantiýa berip, ýöne umumyň diýjek bolýanym. Gowgullardan biz hawa dogry her günümizde şükür etmeli. Şükür ýöne ýa-da şunuň tema. Şogun şeýle gyzyk bolup gülküme ýarlym diýilýär. Men prosta näme üçin diýen? Adamlar birazcık pozitiv sowgat edesim gele ilmi damada. Gowy tema, gowy sorak ha ýöne şu wagt günüşi ýadyma düşmekde. Özüm pozitiv de däller diýser. Ýok, pozitiv de gowy nastrýany oturýan şu wagt ýöne. Aslında edil aýtsa gelişikdi bolar. Men bilýän. Radiolarna gyzasyň. Hawa. Ana solar birinji gede geçdiňdidir. Meselem bolup biler. Birinji gede radio bilmän diýen sözler bar, onu agama aýtdy da. Orçada radio bilmän sözler bar. Nono
Ayda oturdu gowdel. Ene talan köpüs bilýär, onu şoň üçün bilýänleri goýaly. Meselem bolýa öldür biler. Meselem ribята diýär. Ýöne radi bilen. Ey. Sen Yo, indi diýjek bolýam şonýalyk gyzagasyň bilen baglanşyklydyr men diýjek bolýanym. Iň gülüp içiňirlen soraň şo dämi? Yo, soraň şo ýöne Bir wakan gurur merdresi gelýär-de muradyň bol. Ýöne men mara bir da hayran galyna. Ferit Dilmaç. Redaktör diýdim, ýalňyş mı bilýärmi? Onu sen şu aýdýan boly men üçin geň ilk gözüm pirkin. Men çağam вообще domo. Domo diýenim näli? Yo. Вообще sungot diýilen zat bara. Näli? Alçak däl mi jünýaly bir. Näli düşündirýän bilýär. Awa. Sırt yüzde. Diýjek bolýanym. Plus minusum bol plan eken diýjek bolýarna. Bilema, ýatyp durýar bunam. Intek ýer bolaýmasyn. Intek ýer bolmagy mümkin birinciden ha. Soňra şeýle qaqatyna serediýärde. Hey borlay men oňa. Oğlum bilen. Öyle tuvalem ollu kansa di. Ne aýtmasa. Men ýerime çağaýa allay bolýar. Men bir seriozlyk bolaýyn. Ya, diýem bolmagyra mümkin öz aralynda. Tekşmen götürýärmisiniz? Yo, diýem öz aralynda. 2 mi 3 mi? Onu götürmejek gollamany. Bolmada pul götürem ok. Bir değişmeýär, bir götürem. Yo, öz aralynda. Gözüm elkitdi. O kino burada o bardı o gaýsızlyk kino var demetde kine teatrda. Şonda eltdiň ýa-da oşan. İki digine bilýär. Kak benim iki digine bilýär. Gözüňe oşana näme bolaýdy? Yo, ýitirip ýa. Hakik yok, çağlar tapala. Mende sorap. Ayda. Ona diýjek bolýanym var, gözüm el ikisi bir-birine seredip. Bana seredip de bir-birine. Hey, ulan mı dayım değil? Olacak kâr evli. Ya, erkebim kilo da hoşuna. Adamla gümrünün geçip bana çarpı koyacağım. Yentek kilo baslağına. Yo, o baslağına da ben ona çıktı mı? Yok, o baslımaka yitirdin sen. Seret. O, demettiler, boğut dakar verdiler, iyi çoğut yedik, uyuşup. Ava. Sonra yitirdin sen. Sonra yitip başladı. Yitip başladı. Kino girem, na hemmek sıdarsın, na. Soğum yoğa. Soğum yoğa. O dirken karan kovalına da yeni yoğa. Yürüyün geç gitti. O. Ya, insanda tapanmaz zaman ya. Plus minus bol plan ekenecek. Ava. Yöne men. Şoňa. Yok, sen sungat. Hiç şeli. Nämisle? Näme oraya diýär da. Suwda yüzmän oraya. Ey, ının su olsa başka zat gerekkan. Dine yüzüye. Hemmesi mi ya, bir mi? Şu at çümye, Padvada 106 yaş. Hemmesi mi ya, bir mi? Çağam reklaması bu yöne prosta bilin. Yo, tek çağalar, hemmesi mi? Hemmeti mi dip? Hemmeti mi dip? Ne idare ettin o men ki iki çağam mı? İkisen mi ya, bir mi? Biri. Olayım. Hava. Qıyıp öydeçi. Ol dine iye. Düşündüm. Başka ýa-da düşdi ýanky bir gurun merdiýär. Bir waka daray bir durmuşda bolan. Ýa-da düşdi şu an. Şonu hemişe ahir salma şoň. Zaten ervet gülüp ýatlaýar. Şonu bilemek ýa aýdyp bilerdim, aýdyp bilmenmi. Gülü. Diňizde diň zarp ýör. Gelnejeň amma. Ikimiz diňe. Ondan beýleki selvi yok mu? Ha, yok. Entek bolanokdy. Ha, düşündüm. Aha. Bir-birimiziň çağamyz. Aha. Ondan beýleki uçulýan paraşut bar. Bir-birimiz. Şeýle bolýar ekenler. Soň Canım. ayda aynen. Aydır. Bir-birine bağlam dip yüzlenýär o. Oh, ana. Ne? Mate.
Neyde? Daze ününün heyem yok. Alpersone. At yok. Ya bara avtomat sökürlödü kime değil yani belli. Sebebi ününün at tutmasa yok. Pap salıyor dedik et yerin. Sana değil ya sökürlü. Vallahi aydıyorum. Doğrudan çağağına başkası diye de zanım balam. Ne mi diyecek ortada? Kahır getirdi. Balam, bulanı. Doğru söyle. Ton itiyan eken. Kardeşim. Aha. Ay uçuşlar da olsa neme paraşüt bara. Paraşüt bilen şeydi. Gide uçuşlar. Ay mu'mineliydik. İki adamı ken kakras bolma da. İki adamın opş ağramı 120'den geçmeli eken. Ay dışını Bolma da. Ay minki limide pasti kol öyle ya da. Onu. İkinci adam ay bir 15-20 kilo ol haymasa mi bana var. Ondan ay bula bolmadı. Ondan böyle ki banan var. Aha. Ay şuna minelliydik. Ona da bir 8-10 adam da olup minelliye banan bile. Bara, bizde de bara. Açık gördüm onu. Benim ne yerçiyet gördüm. Onu. Şurayı çakura kaçtık da kaçtım. Ne der ay gidip Ha bari. geleceğim gitti. Sen kaldın. O dur ne? Gidip bari. Lan bök yara. Hava. Benim İngilizce notuyorum. Ha başka adamlara minni. Doğru hava. İngilizce notu bu da bök doğalın. Kaçtım ha. Aslan kaçırıya ödü. Ayla pırla bilirsin, var kaçırsak hava. olsun. Ondan ön kaçtım ben. Trük başlama. Ne gelecek kıyıkır ya. Kaçtı diye. Hiç kimselerden aktı ya da. Buradan bu önündeki görüyordu düştü diye. Düştü değil mi kendine? Onu hakladılar, izine geldiler. Niye kamini bilem ağa? Yok orada bir hilfe içinler tutaydan. Yok orada glukimem tutuyor. Mini bilem ağa. Doğrudan çekip da. Hakiki benim beni bilmedim o. 2 watt minirdiler. Şonna dedim o. Adam özünü fizik bir gücü yetmeli ha. Ay hükman o Aşkabada vardığım zalagat başlarını. No, işim yalım kaldı gitmedim golün. O neme kinoda bara. sonra O neme çaman neme çaman terdarda. O kuya neme diyara o yaşlı. Adam fakir öz ağramını götürüp bilecek gereken nere? Inni yankı minnüm eğidip. Ne 10 metre geçmen yürütü özü yıtta yine yıkıllığa. Gidiverin diydim ya. Inni Koca akar menle göre. vapşe güçüyor anne. Onu da zordan o eğidip minnük şeyleme. Men hele minmekem tin lavatıyorna. Kenara geliyor ha. Kenarda durmalı, onun düşüyor da adamlar. Kenara gelip pırlak koyuyor ya, onun şeylip düşürüyor kenara. Ne? Mayda diyen men, hazır kenara var ya, şun hem yine yıkıya diyen şu. Yıkmaka bükül. Öngünden. Ay bol ya. Ne koyuyordu kenara büktü ya. Yıkma da oluyor. Kayta bize bir hile edip seyrettiler. Ne oluyor? Ters geleniyle Türkmen. Ya ne yapşı yıkmadı o? Yine teyadı kuru gitti mi? Ya bize bir hile nemetti. Düşünmedi. Alad etti mi ya? Ya bilem asıl niyetinde yoktu mu? Gönü kenara var hep durdu adamlar düşük gitti mi? Hep 15 minuttan gidip. Tavsırık koyuyordu o kendinizin. Şunu rahatlar aydıp verme deyip. Ya bir hiç kımayt var. Hiç kımayt var. Doğru mu? Hiç kımayt. Tamam boş bırak. Benim bölümle. Bir bana. Ya gördüm böyle. Sadece ters geleni. Yo valya yo köy oldu. Geldi. Ağam ben gülüyorum ama bu kavarıydı. Emin. Şunu ara. Koyacak vaktini. Aydın öydün gidecek sonra. Görüyorsa.
Şeýle de gurulap başlasam, aýdyp başlaýlar şunu ýapar. Sağ ol abi. Sağ ol. Şoň için çağırdyk diýdim. Şu wagt men pikirimçe şu tomoşaçylarym hakykatdan hem gülönür. Dijep kalanım gülmek, güllürmek sadaka. Bir adamı şunun dowamyny mekan şalmada etip berdi. Mekan men diye kakam şeyle bir söz diýdi, şol hiç ağımdan giden ok şu güne çelli diye. Oğlum, bir günün dowamyny iň bolmany bir adamyň başyny göge diýdi. Näme diýilýär şu sadaka däli? Meselem gülmek, näme görüşmek ba içinde. Gülmeň özüm şu näme şu? Sadaka däli näme diýilýär şoňa? Yo, men ýankyna aýtjak bolanda, iň bolmany bir adamyň bir günün dowamyny başyny göge direk gelýär diýdi. Tapawdy ýok, nädip şony etmän ýatma diýdi da. Dijek kolyanım ulman ýetýär. Her kim bir adamyň başyny göge direte bir günün dowamyny hemme diýerler ýa. Men pikirimçe men şo söz hakykatdan meni Köplünç sara şoň ullokan ütköşükli adam gerek däl. Hawa. Köplünç. Hawa şeýle ortada adamlar var. Yönetici öğrende de şeyle var begeni. Köp adamlar vapşe teni görse radi. Ana. Onun senin näme gidiyor mesela? Bar görüşmek. Hakyky. Bar şolong ellerine. Marades. Daş. Men badırın. Men sen görýän diýsen. Şo gün ýatyp bilme begenjine. Ana diýjek bolýanym iň bolmanyna ýaşy sözle diýilýär, bilýärmi? O neme o ojasy gyýlyň öýüne barypdyň ha. Oň şonu gördüm. Hakyt ağladım bolmasgar. Hakyt yaman tolgundum, gowy dipdiň şonu mara. Ýanynda adammadym. Ýok, ýok öldüm. Yo. Ojagy gowy dipdiň diýjek bolan öýdäkli ojasy gyýdan tek çağı bolýar. O ünnäklerim beginim. Yo. Hakat aftartede kanam. O näme şu posto, näme posto? Diýjek bolýanym. Men köp tak gerek da. Ojagy tapmadım. O meni tapdy. Maşynyň öňünde durup ılgak gelýär. Men diýjek bolýanym mara. Durmuşdaky ähli bolýan zatlar hemmesini gowul goýar ya. Erwetlikler hem gowulup goram. Şu iň dogry diýip hasap edýär. Ondan sonra gelip sakladı mı? Значит, şu iň dogry. Nisip bolsa men o çağany men ýene görüşeriz, o çağa çykyplar. Sen iýem bilemok ýüregime ýakyn. Bolly, bilýärmi? Başka biraz seriös. Tema seredam ne sunotdana häli bir nemetdik çykdyk, gow gurunlara geçdik. Başka öz bir gowurýan temalaň, bir gowurýan dadyň bir näme diýär? Hobbiň bolar. Meselem. Yo astronomiya meselem, tarih mi? Inni dil da olsa öz ol kärň ujo, näme? Spesialistin. Onun daşgaryn ýene. Meselem PlayStation Gowur ýani öyle oynamak. O nälik bolýar? Taşynan oýnýa. Yo, men oýnaýardym. Öň Sony Bar wagtmy, ak wagtmy. I Tekken 3 da so wagt. Tekken 3 o so birinji da wagt o. Meselem inandyrdyň ay. Köp gowurýan zatlar me demek men. Naprimер, kino diýen zat şeýle gowurýan. Soňky ýa-da kaçan kino gördüm. Ýadyma düşenek. İň gowurýan kitap näme? Ýene inandyrdyň kitap okama. Menemçe. Öňünden gaçyn menemçe. Bir mektepde olan Berlin soň göroglyny kapdym başdan aýak. Men hayran galýany. Göroglyny hakykatdanam bilemok. Şu 100% adamın hukma minimum 50% okanna göroglyny. Her kim öýünde bar diýş ondan bolarmy? Yok. Halk dörejiligi halk içinde neme var? Azart ba. Bilýärmi? O wagt bara seriallar ýok, ertorul ýok. O wagt kendime. Şonu aýdýarna. Şimdi kitabın gowlady, iň ütköşüklady.
Fin iyem. Her kim özüne. Özüň rejissör da. Awa, her kim näl gözüň getirdi. Özüňçe göroglyny diýen. Özüň Keşfini. diýen, özüňçe başny gurýan. O hawatirkan ingowlady şol. Ne kiçikkäm okudum men göröwlüğünü, gat kiçikkäm. Şu wagt 3 adamy göroglyny gurrun berdi, her kim bar ölçü gurrun bar. Diyecek kolanım. Näli dip sonra görsem, göroglyny näli diýsen, nu daşynak atly drony nemeden eder ýöne has bir göz ýetimi giň adam özçe düzýär. Men pikirim şu. Kitap okumaly ýöne men kararmy tenakmy. Ýöne maňa diýerler sen öz kitabyň tapmadyň entek diýerler. Awja kitaplarym baram. Oňa asla kararmy. Olamaz. Hiç sil täsir eden atma. Okosam okuyan, okawa türkam aýrylmam bilemek. Ýöne bir pauza berýän açykýan, ýyzyna gaýtadan gelip bilemek. We soňam bir hili şu öz kitabyny tapamakla men mesele şonu. Onu biler. Arada Mene oklak galana. Arada bir kitap başladım, elektronik kitap, telefondan okuyanlar bolyn. Ýarsyna çenli bar ýansam, şo bir pikirler gaýtyranyp başlady, gyzygaşdy. Men var. Yoksa gat kän zat öwrenip Näme sataydy. kitap sana näme kitapda ýazma çanak. Şeýle bir kitap ba. Kitap okuyan ha. Kitabın ortasyna gelýär ha. Boş list çykýar. Gadarly okuyjy. Mümkin bolsa şu kitaby ýene täzeden şu ýerine okap başlady. Wa. Näme kitapdagy ýazma çanak. Ýöne ondan soň ikinji tapar okuyan bolyn ýam hakykatdan hem düşünýändi. Näme diýjek bolýany? Onuň ýene gelýän aşaty. Bu ýolda. Ýene täzeden okamaly. Ondan soň öýdi. Şo derejede tamdyk dersiga. Ikide okudum bolar diýip biýdir okardyk. Onu ýapmazy birinji gün okudum. Geç Yo, gidiyor. geç giderdiň ýöne sen mara şol haýsyn mitirýäňde ta. Seýleýän da Awa kitabyň täbi kitabyň şoň awtory filemazan şo ýerine çelle okumaýan birinji bilen. Meselem bir kitap bolsa sen şo ýerine çelle gelmeýär. aýdymda barlak görün. Aýdyny. Aýdal ustadan başyna taratdy täzeniň diýip. Ne şolaýdym täzen goýaýda. Täzen goý, onuň gowy düşünýän diýip. Awa. Gaýdy ha. Men Bolly Telep näme deli? klip. men häzir bir gowy gyzykly tema açyp bereň, ondan soň Ya am jogap bermeden. On sen aç. aytdan- Ona maç takma. Hobi diýen dämi? Hawa. Diýene ýok şon ýaly ütköş. Yo bir gyzyk ýan. Meselem astronomiýa, oň kän urun etdiksen kän zat neme bara, nemeňdi. W opşym. Seret men kitap okamak diýene. Ýöne men gat köp okuyan ekenim aslında. Wikipedia. Wikipedia'da däl bir döwür okuýardym, soňky döwürkän okamak. Toý öňümden çykan zady gyzykly material bolsa okuyan. Makala bolup bilýär, ýa bir başga bir zat bolup bilýär. Kitap däl dolu ýöne kän informasiýany, maglumaty okap alýan aslında. Ekenim men okamak diýen bolyn, okuyan ekenim. Instagramdan hem okuyan, başga ýerlerden hem okuyan. Käbir follow eden accountlarymma diňe okulyan material, Awa. okuyan ekenim men. Ýöne kitap däl. Awa. Ýöne hobi diýende bilemag. Yo edil hobi diýip güýmen ýazadyň däl, gyzyk ýandadyň diýen. Bir gyzyk ýandadyň. Meselem aydyma hemme kişem gorýar. Meselem näme janr gorýar? Meselem. Aýdymdamy? Awa. Ay, Ya belli bir janr ýokmy? pop menki. Pop. yo dogry aýtdy da gyzyk ýandadym bolýar adamyň. Meselem sende näme? Men öňümde näme çykdy? Bir ütköşük. Onam fakt aýtdyga, o aýtdylar men aýtdym. Bilýänjelemi neme dip. O meselem ýyldızlar bize öwüşnat ýara. Şo köne, şu biz geçmişe seredýän ýaly, meselem. O ýyldyzyň benemesi bize ýetdiýänçe o. Giç gelýär. O giç gelýär. Ýalňyşmasam ne bir ýyllagy Şeylem. bir ýylmy. Onu bilsegem bolar ha görüp. Ona Wikipedia soňsy gerek şonu ýalak neme çykanna. Meselem şonu ýalak zatlar. Yo men aýt tomaşaçylar dogry ýeter ýaly ýankyny. Yok, belli bir wagtyny ýanna, bir ýalançy bolmadym ýaly. Yok, ýalançy bolmady ýaly. Näme diýjek? Yo, meselem
Şonu ýalak öňümden çykdym informasiýa. Men bol gyzykýan şoňa. Yankı yıldızlı tema. Ha, düşünmedin mi? Men düşünýän ýöne tomaşaçylara näme diýjek bolýar diýmesin diýen aýt diýen. Yo, meselem gyzykly fakta. Biz ýyllar Şu gyzykly seredýär. fakta aýt Şu diýen. bir ýyl mundan öňe seredýär. O, wapşym geçme seredýär, geçmişe seredýär. Ene meselem gyzykly fakta şu. Ya meselem onu okudum mene, ona mı aýtdym öýden saňa. Ýagyş ýaganda adam rahat ýatýanlar. Ünsörde bol. Razylaşmasaň bolmaýar. Gyzyk bolmaýar. Näme? Ýagyş ýagara. Gow, ýagy oty, guý oty. Rahat ýatýansyň. Ana şo dogry. Awa näme düşündigini men onu okudum mene, gyzykly şonu ýazykda. Näme üçin bizim öňkü, wapşym adam ata-babalarymyz şu ýagyş ýaganda awa çykanak beýleki. Ýertijylar bar. Adamı da nime diýär? Ne kaplan bolar, aýy bolar. Awa çykanak düşdüm ýagyş ýaganda. Soňça arkaň ýatýarlar. O gowukda zatda ýaşaýan nemeler bar. Şondan bize gelýän eken. Genna informasiýa. Be. Gyzykly görýän, şonu ýazık gyzyklylar görýän men diýse ulan tapagy ýok, tema tapagy ýok. Yo on menem gowurýan ýöne. Şondan soraýanda meselem astronomiýa görä käbiri fizika görýän. Psihologiýa görýän. Filosofiya meselem. Menem gowurýan. Filosofiýa näme görýän? Ay şey aýtyp Oturman bu falan diýsen halaýan diýip batdyda. Menem goşulýan ýa. Ey bilema aýratyn bir şunu ýalaklat ýok. Kinony gowurýan bilema öňde soňda bir kinoň bölegi bolmak isleги we arzuw we bilema. Men şaşyk pişirmem görýän. Hiç şeýle nahar pişiremek. Sen pişirýän ýöne. Men yo naharda ýöne şaşyk pişirmem görýän. Onun PlayStation oynamam görýän. Futbol oynamam. Meselem dene diýjek gyzyklan ýalatlaryň bolýar bilem. Seni hemme gaýgy aladalardan daşlandyrýan zatlar. Düşünýän seni unutdurýar. Ferhat Meselem şifahana meni. Ýok, Ferhat şeýle zada edinna. Näçinji ýyl men özüm arçmandan owadan asly ödüm. We 2008-nji ýylda iş tapar bilen Amerikada bolduk. Şo ýerde de bizi Disneyland'a gitdiler. Gatul ol. Bir günne öňe bir düşüp ne şuňa bar, şu gow diýmese bir günne hemmesini aýlanyp bolanak. Agyn tutýara. Ovada qızılım yadıma düşüyor. Hiç silem değil bu adatı zat durmuştu. Her kimin öz yolu var, her kimin öz görýän zaty var. Belki olar men Kime nisibeden zat bar. Belki olar men iýmedik has gowjy adam iýendirler şoň bilemem. Diýjek bolýanym ol aslında beýle bolmaly ýöne. Şon ýaly duýgu boldy şo ýerde. Şondan märim gaty kän ýedek bolýar şon ýaly. Ýagny käwat bir mihman bolup bir ýere barýan, ýa-bir toýa barýanmy, ýa bir şu mihmançylyga baranda bir gowy bir hezet hormat edip şeýle oturanmasalar çağa ýadyma düşýär, başgalarym ýadyma düşýär. Şon ýaly şon. Men ne şon ýaly, moşda de şeýledir. Men başyny dinlemedim ýanky şo ýyllarla men aladam. Diýdirýär. Owlar görýär. Hafda bali diýen. Yo. Ene Ana gaýdan aga. Bir ýyl. Diýdim men bir ýyl diýip. Bir ýyl diýen aga ol. Ana. Hakkyr. Yok, on sanamalla, ol plança geçýärdi, onuň onuň aýdýa. Ene который свет проходит за 1 год. 10 geçýärdi diýäçmi? 10 trillion kilometr geçýärdi. Otada plança milyon ýa-da hasaplamaly bolýar, anyk aýdan aga. Sebäbi her ýylda soň her hili bolmagy mümkin. Diýjek bolýanym käwat şon ýaly bolýar, ýa bir Onna men sana beretsem bir ýyl öwküzady görýänmi? Примерно şo bolýar. Sana beretsem. Yo, maňa da ýyllara seredýär diýdiň ha. Ha? Men şu Sen hawa diýdiň aýan. Men ýyly diýdim. Hawa. Diýjek bolýan uzak wagt öýdüň gidýän. Kelle müýdi de. Şoň üçin näme seni bir aladadan zatdan dinler ýa diýen.
Bilemek, belki men şeylerden belki Öýde beýle bol bolsun. dogry öýde çülmü näme men. Şu görüp dursam hemme zat gowy, şu öý sowuk däl, şolaň garny dok, şonu görsem mara bir hilek bolup başlar. Olam belki öýdesinden wagtyň geçmegi bilen ýaltalykdan köprak öýde bolup şondan bolandyr. Yo. Belki erkek kişide beýle bolmaly däldir. Bir hile karakter bolýar. Mesela men bir öýde bolup başladym, öýden çykadym gelen o. A bir iş yap başladym, wapşy öýe barman iş yapdym gelen. Ana şolar ýalta ara tapawut diýip. Her kimde bir hile karakter bar da. Ina bu bir hepdeden mara mesela. Ýöne men Yoga diýmedi. Ina oguljugum bolla, size de bolandyr şon ýalyk. Şondan soň başga çağalara da başgaça seredýän. Öňden çağajyk çykdy, ogun nemede, toyda. Tanamagym kim ogluny me soran hiç kim bilen. Ýanymda oturtdum. Näme iýjek diýse berip, suw içirip, çağan ýa. Öň oglum bolmagy şon ýak dälim men. Şo men nä şo ýetgeşme bar. Aşırda da diýme, näme halifam kim diýen, ul halifam durmuş diýär. Hemme de durmuş. Terbiýelek gidýär da. Men häli bir gazaply tema aýtjak diýenim. Başta kitapdan başlanýarda meňe gowaran kitabym dostun eneňsi gazanmaly, oňa nädip täsir getirme. Dale Carnegie. Diýjek bolýanym. Kim? Dale Carnegie. Dale Carnegie. Diýjek bolýanym. Şol ýerde şeýle bir sora berýär awtar. Dünýäde iň bagtly adam kim diýip. Şeýle bir jogap eşitdim. Hawa diýdim. Sen pikiriňçe dünýäde iň bagtly adam kim? Men pikirim. Iň bagtly adam. Näkili adamlar iň bagtly adam diýip hasap edýär. Yo, indi men pikirimçe her kimiň öz bagty aýyrda. Häzir opşy dogry jogap ýok ota. Her kimiň öz bagty özüne. Bolem onu sizden dogry normal jogap bolmady. Onu Yo, dogrydan näme? Şu bir şey diýip ýalypdyr diýip şol bolmalylar. Yo, iň bagtly adamlar. Men düşünmedim. Meselem iň bagtly adam näle düşündirene? Maňa ýa ýaňşy kitap takyň biljek bolmalymy? Men häzir şu jogabyny aýtjak, diýjek bilen näme diýjek bolýarmy aýtjak da. Sen öz pikiriň aýtdyn. Meselem iň bagtly adam aýdymçymy? Ya iň bagtly adam diňe öýde ýatan adammy? Ya näle adam meden? Iň bagtly adam çağamy? Iň bagtly adam garraňdamy? Iň bagtly adam ama 80 ýaşly adam, nästan agtykçylykly adam? Näle adam? Men pikirime söýýän kär bar ya, söýýän käri. Şoň bilen meşgul bolan adam da, söýýän kärini işleýän adam. Men pikirim. Sen pikiriň goçum. Puşman etmeýän adam bolaýmasa, ýagny bir durmuşda ýygyna seredip Şoňlaty men diýenim bolýardy. Diňe kär däller ol. Kän zatdy. Indi çağa ýerdäkilerde olar hemmekşi Umuman durmuşuna seredip ükünmeýän bir käbir zatdyr, puşman etmän, içinde bir rahatlyk görýän bolmagy mümkin şonda. Ýöne bir ýerdek nemeden bir gepleşikde Çary Şaňulyewdan soradylar. Iň gowy duýgy näme diýip. Dostlyk söýügi da şuňa da garaşýanda. O diýdi öz gerekligini duýmak. Iň gowy duýgy diýdi. Dogry aýdypdyr. Özüň birine gerekligini duýmasaň durmuşda bolmany bir adama. O betbagtçylyk. Bolman üçin. Betbagtçylyk. Indi kitap näme diýär? Näme? Sünen barmadyk da biz. Hawa. Dünýäde iň bagtly adam däller diýär. Däleler? Däller diýär. Indi
näme üçin näýänsiň diýär-de. Aladasy ýok. Sebäbi ýöne diýekjem. Meselem polybom sen häzir. Men meselem düşürjek oğlaklar düşürjek ýok men alada şonetçe kolyan dırjaşyan uňy barýan sana ikilik edýän adamlary gepin edýän adamlary niýer sistem alyp öňüň pagubid edýäňde. Däller diye onu ýam pikirine diye hemme zat çözülür diye adam. Däl Carnegie däl hanan başaňa barýar. Şu soru ýanky şoň anyk jogabyny eşitmek üçin olam ýörmesen bir ýere alyp gideýändir. Däller arasynda barýar bolim. Ýanky däller komnatyny şeýip açýaram bolen mara bir ılgap çykýarda. Bir ýenan maşgala ılgap çykýarda. Doktor bu men 2 sagam boldy diýip öňüne çykýarda. Bu gördüňmi diýär? Inme sana bir daha diýen. Adam näde diýerler eken arzuwlar hasıl iň şiýli bir näde diýerler iň ulu arzuwçylar adamlar diýerler eken. Şiýli bir arzuwçyly diýe gowy ýollaşym bolsa, şoňa durmuşa çyksam, onunum çağam bolsa, bile oturup nahar etsek, bile kafeye gitsek, bile şeyler guruluş değişip şeysek diýip diýe arzuw etýärdi diýe. Durmuşa çykdy diýe. Hatta bir gedegem ýollaşy bile oturup nahar etdi. Ana şondan soň diýerler diýe. Inni diýe şu näçe wagtlap diýe, näçe 3 ýyl şeýdip ýaşat diýe. Inni sen pikir edip gör diýe. Şu wagt bagtlydymy ýa şu wagt bagtly diýe da. Bu niye günlü diye näme kafeye gidip diye. Näçe çağa istediğinçe diye günlü elini alıp dur diye da. Ana ol berde näli psikologik atak diye da bilen ol başka tarapdan meriya da diyecek kolanım. Men şonu gengalymy logişni pikirleşsem şolar ýaly bilýän olar haçan nemese bir maşyn bilýän. Ýöne edil şu diýanyň mara, edil hökman dälet, çağlar diýen has dogry bolýar. Çağlar şeýle. Men olalamdy. Plan sen zatlar niýeler de? Ýok, ýam häzir o gelecek ol. Ondan soň ulalýarlar onu. Ýöne iň bagtly adam çağa men pikirme. Hiç aladasy ýok. Däl bilen çağa bardaray. Seret ünüştaýda bir pikir badaray. Öňüm bar pikir ýöne şonu getirdi de şu wagt. Ýanky diýjek bolýany şu däli ulyam kanagat durmuşundan kanagatlanan adam da günne bir şatlyk geçirýär başyndan bir toýst o däli özi ýöne durmuşundan radi da şo bolýar da. We hakykatdan hem köplünç durmuşda bara. Köpüýümüz şo dällerse de ýok. Hükman bir zatdan näme gelew biz? Hakyk. Hükman bir zatymyz azrak, hükman bir zatymyz kemirek. Hükman birinden biz izrakda. Şu bir öz bagtyny duýup bilmegen bagt. Hakyk. Toýst şükür edip bilmegem. İdibilem zak şonu köp. Wah, men Howlaşyp geçýär. Men tema geledim gelen nokta şükürlü tema. Dogrymy aýdaýynna. Ine şükür men köp zat açýarda. Açar şu şükürlü bolmak bara. Diýjek bolýanym. Men diýene her alýan demine şükür etmeliýärler. Hakyk. Her alýan demine o näme uly zwiesny rowayat bara bilýärmi? Bilýärmi? Aýsy. Bir balnisa düşýär. Näçe wagt komada ýatdy. Iskustyny dem berýärler. Ondan soň bolu agyr ýatdy. Bolu sagalya, çykçak bolany palança pulya näme üçin ýa-da bermeli. Biz sadece palança wagtda bir hepdelep iskustyny dem berdik diýä-da. Şlarat berdik diýä. Iskustyny dem berdik diýä. Bu duran ýerine aglap başa näme bolup puluňyz ýokmy diýä. Ýok, o men milioner diýme. Problema da puluň vermek diýä ýöne diýä. Men aýran alany
bir kepde beren demine şunça örme bolsa biz onu Hudaýa näçe bergilik hakdy ýa-da düşünýärmi? Ana şoň üçin her demine şükür etmeli, her de alyan demine bot. Kadryny bilmeli. Hawa. Sag bolam. Nime? Gynançlymagellik. Ýok. Jemlä bersek. Ýok. Gynançly dälbi. Hakykat. Hawa. Hakykata geldik prosto. Gül hükmany suratda gül kısam bolmaly. Stop ýöne maňa näme üçin sen ýeňilliýän? Вот men gowmany edýän. Krediyam gulurmeler öýtüp krediyam. Вот näme üçin şolar ýadat barada biz guruluşmeler. Ya bolar ýadat ýapylýan näme? Şolar ýa. Doğru ýa-maýsam hayran galym sana şu gün. Söýlemi sen häzir inniki gepleşikde gördüň bolýar. Ne diýmeden birinji tanymyz. Hawa. Edil känem wagtyny alyp oturmaly. Dinleýijilerim am saňa da sag bol. Höwe sag bolum. Hawa duşawny gurlaşdyk. Men hemmet bilen beýle bolar öýdemi? Başy mehman gözüme degelen atmaýar. Ýok, bolar, nesip bolar. Tapar pırdadada fakyn ýöne. Diýjek bolýanym ýygy-ýygydan gelip duram. Nesip bolar. Espiter şuat ýani başlamanka pastayan mehman et goýaýlar diýdi. Onu diýjek bolýanym her kimin öz işi we aladasy we ýöne ýygy-ýygydan gelip duram. Sen üçin sen erti boş aýdýaňa sen bilen ýa-da mesela. Hamana hatsan moda boş bolsa. Biziň bana ýeňilligimiz. Ağam balans tutorialy biziň ýeňilligimiz. Şey diýme, şey diýme. Ýok. Ýa am çynym bilen mene begen ýan. Am sag bol geleniňe wagtyňy sarp edip fiýlaňa sag bol. Hawa. Ömrüňde okpadyn beren gylykly istoriýalar. Gylykly. Entek kendir. Hawa, waq. Diýjek bolýanym ýang diýdi, men ummatsy zat okap durýan öýden bilmem. Wot ine ejem diýýärdi. Üstünlüge yetenliğini hiç kaçan bilmegin ýa-da. Özüň men bir derece yetdim diýen günüň diye. Isin aýtdy. Ýok, ýa-da gaýdarsyň diye. Şondan aşaklykka gaýdarsyň, ýokaryk däl ýa-da. Hiç kaçan men üstünlüge yetdim diýip wapşa şonu özüň bilmedi. Häzir ýeni yetmeli zatlaryň dige köp, ýeni okumaly zatlaryň köp. Meni hem köp okudum diýsen, ýa-da meni hem köp zat çykardym, ýa köp zat döretdim diýsen, ýa şondan hem aşak gaýdan bolýam. Onuň ýokarda sen üçin pirdiýalyň şol eken hakazat. Hawa. Diýilýär. Bot, şonu bilmeseň diýe, bot gidiver. Daha sen näme? Meselem köp adam pikir edýär. Iň ýokarky derejäne meni öz nememde ugrumdaýdy ýa-da. Iň ýokarky derejä we näme? Oscar mı? Näme Oscar o? Ýöne köýje demirdir da o. Diýjek bolýanym aňyrsy ýok da düşünýärmi? Men diýen zat kämillik ýok. Hakyky. Diňe kämillige ymtylmak bar. Näme üçin beýdiýän? Ne şu zat kämil diýäňe, kämillimek ideal diýmek de. Hawa. Şondan ýokary ýok diýmek, durdum diýmek. O kämillik Mesela birinci bilenem bunu hemme kişi beýle hata etmeligi mümkin. Aha. İkinci bilenem soň başga bir gelýärde bar ha. Mundan olsun ýasaýa. Bu kämil wow diýen bolun ýene 5-10 ýyldan başga bir zehin çykýardy. Ondan olsun ýasaýa. Çägi ýok on. Awa. Tasarrufda bilenmi şeýle ummasyz pul berip näme gelýärler da. Ýürüte okumaga gelýärler bilenmi? Leksiýa dinleýärler. Bir professor bilenmi? Ola leksiýa geçýär, dinleýärler. Açyk kapylar, sen pulun töleýän, girýän, dinleýän. Ondan biri otur bolýan kaptalyna diýe, garja daýda otur diýär dara. Yo, otur, dinle otur diýär dara. Şoňdan näme gerek diýär. Ýonu ýa-da bölünip içinden pikir edýär, gutorsun. Gutorýa bolýan ýa. Çykyp kalar diýär. Näde bolsan siz näme çeýärsiňiz diýär. Fikirmez ýa-da. Saňa näme gerek diýär ýa-da. Hoý bir ýene ölmäge diýär, barja demim galsyn ýa, şonu döwrenör ýa-da bilýär. Şo nemetmäne diýär. Bilmeklik üçin mümkinçiligim bar bolsa diýär, şonu öwrenör ýa-da bilýärmi? Ulum pulu durýan bolsa da diýär, düşünýärmi?
Şunyağım onun diyecek gelenim öğrenmek, bilmek onun içiyle agran. Pullun wajibrak da ol. Hawa. Şunyağım. Wajib. Yo, o pullun wajipliği ne edip beri? Olum pulu duryan mı olsa diye düşündün mü? İn son kıvat diye düşündün. Hawa. Onun ayrılsız mı diyelim ha? Hawa. Canın sağ olsun ağam. Hawa, yeni yığıdım görüptüm. Hawa, nesip bada ağam bir wagt tapsa. Hawa. Sağ olun, mehran. Bir de tomaşaçılar. Gümür yamır, sizin gönlünüzden turanır dep umid edýäs. Näme? Sizin kommentarylaryňyza garaşýar. Hawa, kimi görürse ya aýtdylar ha, şoňa gararak kim çağırmaly. Asla çağırjamyz içimizde. Ya onda da ne? Gowmy şu format gow dämi ya bilema ya bolle delim. Şunu ya. Şunu saçmaly. Ya şunu saçmaly. Evet, her ki diýenime-de gelýärse, içinden bir zat gelýär ha, şonu gelişýär etmeli. Hawa. Şu öz dinleýijisini, tomaşaçysyny Hawa, dogry aýtdy. tapýa. Tomaşaçysyny. Şolalyk. Ýalňyşda bolmaýar. Tomaşaçysyny niýe aýtdy? Tomaşaçysyny. Hawa, çatyny. Tap. Oky jatyny. Hawa. Şol az bolsun, ul bolsun. 3. Çimide görürse. Kellerde galler şu. 3'üm bolsa etjek diýelim. Ağam. Çimide mi olam göreceklerli? Uzak wagtlar hoşlaşam zok sen bilen. O da şey değil. Hawa. Nisip bolsa inşallah. Gene de sen bilen duşşort. Tomaşaçylarymyza da bir sawatyn aýtsaň, bir öz adyňdan. Hawa, kilena izleýe üçin. Haýt kamera, ana. İzleýe üçin. Süleymana sağ bolsun aýdýan. Size sağ olun. Söhbetdeşlik üçin. Murada. Ay murada tanap ýörün gurýan şunu ýala kurdyň döşükde. Hasam gowy tanýan. Ben aslında sen bilen bir guruluşmak isläp ýördik. Ana bakın öyle. Kameraň öňünde. Hawa, kamera onu nesip etdi. Ýöne köpne kot berdi. Hawa. Dowam ba. Hawa. Aýdam, sağ olsun. Neme tomaşaçylar. Ya şu kameram denki. Düýnüň bir zat bir ýaşylygyny görýänne sosial mediada izarlayan özüm yaşlı adam ol 60'dan geçen öýdýän. Hemme kontenti, hemme goýýan zatlaryny sport eşigine ýürep barýaka düşürýär. We gow akıl zatlar aýdýar. Toý sagdyn durmuş ýöredi da. Diňe ýürep barýaka, şonýalyk ılgap barýaka düşürýär. Indi şoň bir gow zat aýtdy da. Canımız sağ wagty diýe. Bizim isleglerimiz, arzularymyz kän niýe? Her zat takda arzu edýäs, pikir edýäs, ymtylýas diýe. Ýöne saglygymyz ýokka diýe. Biz diňe bir zat arzu edýäs diýe. Şoň üçin canım sağ bolsun. Sağ ol. Ay, Sağ ol. Sağ ol. Bolmy? Boldy.